Türkmenistanda daşary döwletlere pul iýermek we ýurdun daşyndan uğradylan pulu kabul etmek üçin niýetlenen MoneyGram kampaniýasynyň Aşgabatdaky Ýeketäk idarasy ýapyldy. Bu ýagdaýdan habarly Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Owsan köçesiniň ugrundaky idarasynda ýerleşýän MoneyGramyň ofisi we müşterileri kabul edýän penjiresi inni 9 martdan bäri ýapykdyr. Bu kampaniýanyň hyzmatlarynyň totadylandygy we onuň sebäpleri barada ne bankyň ofisinde ne de ýurdun medbuatynda resmi bildiriş berilýär. Imma Senat Paýdarlar Täjirçilik bankynyň Owsan köçesindäki idarasynyň jogapkär resmileri özleriniň dil üstü bilen beren maglumatynda MoneyGramyň ýurtdaky öz işini betetmeginiň sebäplerini Türkmen bankynyň bu kampaniýa bilen hyzmatdaşlygy betetmegi bilen düşündirdiler. Bu adamlar sol edirse MoneyGram bilen bire konsulta yerleşen pencerede otururlardan soranlarını hem de Senat Bankynyň şahamçasından yani filialının jogapkar işgärlerinden soranlarını 9 Mart'tan başlap MoneyGram özüniň Türkmenistandaky işini betetti. Onda düýpçe Garawun Bankynyň Senat Bankyna biriktirilmegi hem de Senat Bankynyň da MoneyGram bilen hyzmatdaşlyk etmekden yüze vurmak boldy diýip adamlaryň sowalyna jogap berdiler. Diýip Bugaýew bank resmilerinde bu kampaniýanyň işiniň geljekde gaýtadan ýola goýulmak ähtimallygy barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Azatlyk radiosu MoneyGram halkara pul iýermek firmasynyň Aşgabatdaky idarasynyň ýapylmagy we onuň sebäpleri dogrusynda bu kampaniýanyň Birleşen Ştatlardaky baş idarasy bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Bugaýew MoneyGramyň hyzmatlarynyň towtadylmagy bilen Türkmenistanda ýurdun daşynda okuyan Türkmen studentlerine pul uğratmagyň Ýeketäk çeşmesi Western Union bolup galýandygyna ünsü çekip, soňky günlerde bu edaranyň öňündäki nowatlaryň 2 hesse köpelendigine, käte bu ýerdäki adamlaryň sanynyň 200 golaýlandygyny hem gürrüň berdi. Türkmenistanda raýatlaryň ýurdun daşyna pul uğratmak ýa-da daşary ýurtlardan uğradylan pulu kabul etmegi şeýlede Türkmen banklary tarapyndan berilen viza kartlaryny ulanmak mümkinçilikleri aýdan aýa kynlaşýar. Geçen ay Türkmenistanyň Senat Bankynyň we Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň jogapkär resmileri ýanvar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri viza bank kartlaryna pul salmak we bu serişlerini daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzünleriniň towtadylandygyny Azatlygyň paýtagtdaky habarçylaryna gürrüň beripdiler. Şonda bank resmileri mundan beýlek diňe daşary ýurtlarda okuyan Türkmen studentleriniň Türkmenistandaky howsarlarynyň MoneyGram we Western Union hyzmatlary arkaly 300 Amerikan dollaryny öz çağılaryna uğradyp bilýändigini aýdypdylar. Daşary ýurtlara tapar edýän türkmenistanylaryň köpüsi inni 2 aýa golaý wagt bäri viza bank kartlary arkaly ne de nagd däl hasaplaşyklary amala aşyryp bilýändiklerini aýtsalar, käbirleri aýda diňe 58 Amerikan dollary möçürnäki amallary ýerine ýetirip bilýändiklerini gürrüň berýärler. Türkmenistanylaryň viza tölek kartlary we halkara pul iýermek hyzmatlary bilen baglanşykly kynçylyklary çäklendirmeleri inni köp wagtdan bäri dowam etse-de Türkmen häkimetleri bu barada häzirçe resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem netije bermän gelýär.